Prezidentin oğlu Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylyk edýän welaýaty ilkinji bolup paýta planyny doldy. Ahal welaýaty paýta plan borçnamasyny ilkinji bolup ýerine ýetirdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Döwlet telewizionyasy 4-nji noýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçiren video şekilli iş maslahatyny Ahal welaýatynyň häkimi Serdar Berdimuhammedowyň welaýat boýunça ýygynalan paýta hasyly barada prezidente beren hasabatyny görkezdi. Hormatly prezidentimiz, Ahal welaýatynyň paýtaçy Babaday hanlar tarapyndan agaltynyň 207 000 tonnadan gowragyny watan harmanyna tasarlap bulurda bellenen şertnamanyň borçnamanyň üstünlükli berja edilen baradaky hoş habarymyzy kabul etmeňizi. Beýleki tarapdan 31-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi bu ýyl ýurt boýunça paýta plan borçnamasyny dolu ýerine ýetirmegiň gumanadygyny, ýurdun paýta meýdanlaryna hasyl ýetmezçiligi bilen baglylykda Oba hojalyk we daşky gurşawy gorumak ministrligine howsala ýagdaýynyň dowam edýändigini habar berdi. Şeýlede onamda Çeşme ahal welaýatynyň plan borçnamasyny ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp dolmak boýunça değişli resmilere görkezme berilendigini notady. TDH ahal welaýatynyň plan borçnamasyny dolanlygy barada çap eden soňky habaryny welaýatyň paýtaçy kärençileriniň döwlet tarapyndan döredilýän oňun şertlerden peýdalanyp şertnamany ýerine ýetirendigine ünfü çekýär. Oktýabryň aýaklaryny Türkmen Nokot News neşri ahal we mar welaýatlarynyň ekin meýdanlaryndan 20-nji oktýabr üçin ýygynalan paýtanyň olaryň döwleti tapşyrmaly plan borçnamasynyň bary ýogy 40%-inden gowrakdygyny habar berdi. Ahal welaýatynyň paýta planyny ilkinjilik bilen dolmak boýunça ýokary derejeli oba hojalyk resmilerine hemde welaýat häkimlerine baryp awgustyň ortalaryna tapşyryk berildi. Türkmenistanyň kronikasy ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 15-nji awgustda Türkmenistanyň oba hojalyk we daşky gurşawy gorumak ministrligine geçirilen ýoňakda oba hojalyk ministri Mawtumuly Bayram Durduýewiň ahal welaýatynyň paýta planyny beýleki welaýatlardan öňüňçe dolmaga ýardam bermek boýunça ähli welaýat häkimlerine tapşyryk berendigini habar berdi. Munun ýa-da awgustyň aýagyndan başlap beýleki regionlaryň ýaşaýjylarynyň ahal welaýatynyň paýta meýdanlaryna ýygyma çekilýändigi barada ýyly-ýyly habarlar gowuşup başlady. Ahal welaýatynyň häkimi 37 ýaşly Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeketäk ogludur. Türkmenistanyň döwlete değişli dukanlarında dowam edýän azyk ýetmezçiliginiň fonunda Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäheriniň döwlet dukanlarında tapdyrmaýan yerli un hususy hojalyklarda açaçan satylyp başlandy. Bu welaýatyň Darganaty etrawyndaky döwlete değişli dukanda çäkli möçürde paýta ýagy satyga çykaryldy. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyndaky habarçylarynyň biri Türkmenawatyň ýaşaýjylarynyň aglawasynyň döwlet dukanlaryndan iýun aýy üçin satylmaly uny henisem alyp bilmeýän wagtynda şäheriň çetindäki käbir hususy hojalyklarda unyň gara wadarynyň emele gelendigini aýdýar. Hususy hojalyklardaky käbir dukanlarda yerli unyň 45 kilogramy 300 manatdan satylyp başlandy. Yerli un döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar ýöne ony hususy hojalyklardan islen möçüründe satyn alyp bolýar. Adamlar bu gymmat un sewdasynyň döwlet tarapyndan amala aşyrylýandygyny ynanýar we ony dollaryň häzirki näresmi sewdasyna miňledýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 5-nji noýabrda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda yerli unyň niredäki hususy hojalyklarda satylýandygy barada takyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ma'lum etmekden saklanýar. Habarçy yerli ýaşaýjylara salgylanyp türkmen häkimetleriniň unyň resmi bahasyny gymmatlatmak isleýändigini, emma halkyň aýlyklary ujypsyz bolan soň ony ýokarlandyryp bilmeýändigini hem aýtdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda yerli un satyga çykarlanmakda onuň 1 kilogramy adatçy 1 manatdan satylýar. Hususiýetçilikdäki sewda nokotlarynda we bazarlarda daşary ýurtlardan getirilen 1 kilogram un 10-12 manatdan bahalanýar. Türkmenawatyň döwlet dukanlarynda satylmaýan yerli un hususy hojalyklarda açaçan satylyp başlanan wagty Lewapyň Darganaty etrawyndaky döwlet dukanlarynyň birinde arasalanmadyk paýta ýagy çäkli möçürde satyldy. 5-nji güni döwlet dukanynyň öňünde paýta ýagyny satyn almak üçin nowatda duranlaryň sany 300 adamdan köp boldy. Nowatda uruş
boş yakalaşıklar hem boldy. Polisiýa işärleri we harwylar nowatdaky dawany zordan dargatdy. Şonda her ele 1,5 litr paýta ýagy berildi. Ol 7 manatdan satyldy. Paýta ýagy hususy ýeçilikdäki dukanlarda açaçan satylýar. Ýöne bu ýerde onuň 1 litriniň bahasy 14 manada barabar diýip Lewapdaky habarçylarymyzyň ýene biri howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmasazlyk şertinde 5-nji noýabrda gurrun berdi. Türkmenistanyň Aşgabat we Türkmenabad şäherleriniň ýaşaýjylary hojalyklara berilýän suwuň hiliniň yaramazlygyndan şikayet edýärler. Bu şikayetler Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň bütün dünýä suw geňeşiniň agzalygyna kabul edilmeginiň ideýanyna gawat geldi. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjylary hojalyklarda aşy bulançak we zeňlenen suwuň akýandygyny aýdyp, ondan ne içmek ne de beýleki zerurluklar üçin peýdalanar ýaly däldigini belleýärler. Türkmenabadyň 1-nji, 2-nji we 5-nji etrapçalaryndaky köp gatly jaýlardaky kranlardan sarymtyl reňkdäki zeňlen suw akýar. Suwuň düzümindäki korroziýa ýagny zeň onuň tamyny da ören ýakymsız edýär. Onuň içer ýaly däl, reňki hem sapsary diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 4-nji noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu sebäpden ýaşaýjylary suwuň hiliniň yaramazlygy barada Türkmenabad şäher häkimligine indi ençeme ýyl şikayet edýän bolsa-da, olary oňoýly reaksiýa bildirilmeýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri hojalyklara berilýän suwuň hiliniň yaramazlygy bilen bagly problemanyň indi ençeme ýyl bäri saklanyp galýandygyny, şol sebäpli maddi mümkinçiligi bolan maşgallaryň aglawasynyň jaýlaryna suw arasalaýjy filtrleri ýagny süzgüçleri dakdyrýandygyny aýdýar. Şäherde hojalyklara berilýän suwuň we turwa geçirjileriniň kadaly arasalanmaýandygy barada indi ençeme ýyl bäri gurrunlar bar. Bu iş kadaly amala aşyrylmaýandygy üçin kranlardan deňlän poslan suw akýar. Onuň düzüminde gum we beýleki garyndylar hem bar. Onuň tagamy hem ören ýakymsız. Şol sebäpli mümkinçiligi bolan adamlar öýlerine suw arasalaýjy filtrleri dakýarlar diýip Aşgabatly habarçy 4-nji noýabrda gurrun berdi. Ýöne habarçy suwuň düzüminiň aşy hapalygy sebäpli filtrleriň ýygyderli hatardan çykýandygyny, şol sebäpli olary çalt-çaltdan çalışmaly bolýandygyny aýdyp, munyň köp maşgallary agram salýandygyny hem belledi. Mundan bir näçe ýyl ozal bir filtr 3 aýa çenli çydaýardy. Häzir 1 aýda ýetenok. Tumsa bolsa suw köp sarp edilýändigi üçin aýda 2 gedek çalışmaly bolýar. Öý ulgamynda adatça 3 filtr goýmaly. Olaryň her biriniň bahasy 30 manada durýar. Her bir maşala aýda 90 manada filtrlere sarp edip bilmeýär. Şol sebäpli köp maşallar filtr goýman sarymtyl deňlän suwdan içmeli peýdalanmaly bolýar diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lewap welaýatynyň Türkmenabad we Aşgabat şäher häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi.